Türkmen ruhanylary we ýaşullar ýaty gözegçilik etmek we onuň lukmançylyk maskalaryny dakynmagyny gazanmak bilen meşgulanarlar. Şu aýda ýurdun häkimetleri maska dakynmak talaplarynyň ýerine ýetirilişine gözegçiligi güýçlendirdi we bu işe polisiýa bilen birlikde büdjet işgärlerini hem mugallimleri çekdi. Covid-19 keseliniň global pandemiýasynyň täze tolkunynyň fonunda bütün dünýä Saglyk Guramasy özüniň Covid-19-dan erkindigini aýdan Türkmenistana sapar etmek wagtyndaky tagallalaryny güýçlendirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň 19-njy noýabrda aýtmagyna görä, Türkmenistanyň gündogorundaky häkimetler owa imamlaryna we ýaşullaryna ýylatyň maska dakynmagyny öpçün etmegi hem maskalaryň peýdasy barada gürrüň bermegi tapşyrypdyr. Hususan da Liwap vilayatynyň Darganaty etrafynda bu buyruk dini işler boýunça häkimiň orunbasary tarapyndan edilipdir. Liwap Çarwadar, Keppeli owa bileşikleriniň ýaşullaryna hem şoňa meňzeş tapşyryklar berilipdir. Yerli imamlaryň sözlerine görä häkimetleriň buyrugy bilen meçhitler 21-nji ýylyň mart aýyna çenli ýapyk galar. Toýlarda, janazalarda we sadakalarda adamlaryň sanynyň 20 adamdan geçmegine ruhsat berilmez. Her kim maskaly bolmaly. Ruhanlaryň we ýaşullaryň ýylaty maska giýmegiň zerurlygy barada wagyz nesihat edenlerinde onuň zerurlygyny nädip düşündirjekdigi entek belli däl. Türkmenistanyň häkimetleri sebäplerini düşündirmeden ýylatyň köpçülik ýerlerinde maska giýmegini talap edýärler. Mundan öň ýurtda koronawirusyň ýokdugyny aýdan häkimetler güýçlendirilýän karantin çärelerini ýurda ýiti ýokunç keselleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagalary bilen düşündiripdi. Maska dakynmagyň bolsa ýylaty howadaky tozan bölejikleriniň köpelmeginden goramak üçin gerekdigi aýdylypdy. Bu aýda maska talaplarynyň ýerine ýetirilmegine basyşlar hassa güýçlendi. Aşgabatda maska rejiminiň berja edilmegine gözegçilik polisiýa işgärleri we harby universitetleriniň kursantlary tarapyndan amal aşyrylýar. Türkmenawatda reýtler häkimlik işgärlerinden, polisiýa işgärlerinden we sanitariýa epidemiologiýa gullugynyň işgärlerinden ibarat ýörite döredilen toporlar tarapyndan edilýär. Marda polisiýa işgärleri bilen bir toporda döwlet işgärleri hem mektep mugallimleri gözegçilik edýär. Ýatlatsak, koronavirus pandemiýasynyň başynda ýurdun ýylatyna maska giýmek, dermanhanalary bolsa maska satmak gadagan edilipdi. Türkmenistan ýylatdan jemgyýetçilik ýerlerinde maska giýmek talabyny iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça missiýasynyň sapary wagtynda Türkmenistana ýurtda koronavirus bar ýaly hereket etmegi maslahat bermeginden soň başlanypdy. Bu aralykda Azatlygyň çeşmelerine görä bütün dünýä Saglyk Guramasy Türkmenistana sapar etmek boýunça tagallalaryny güýçlendiripdir. Bütün dünýä Saglyk Guramasy bu gezek has giňişliğin wekilçilikde we has uzak möhletde Türkmenistana öz missiýasyny iýermekçi bolýar. Haýyş 10 mundan öň gelen hem bolsa biziňkiler entek jogap bermediler diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligindäki çeşme 18-nji noýabrda habarçymyz aýtdy. Çeşme bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleriniň Türkmenistana sapar etmek ruhsady we logistika kömegi üçin birnäçe ýyl ýüz tutupdyr. Azatlyk radiosy bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekillerinden jikme-jik maglumat almagy inançýar. Mundan ozal bütün dünýä Saglyk Guramasynyň resmiýetleri Türkmenistana ýene-de sapar etmek niýetini awgustda ma'lum edipdi. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň baş direktori Tedros Ghebreyesus Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow bilen 7-nji awgustda geçirilen video duruşunda Türkmenistanda pnevmoniýa wakalarynyň artmagyna özleriniň çynlygy alada bildirendiklerini aýdyp, bütün dünýä Saglyk Guramasynyň toparyna ýurt içinden Covid-19 test nuskalaryny garaşsyz almaga we olary ýurdun daşynda barlamaga ýol berilmegini sorapdy. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň Ýewropadaky edarasynyň başlygy Hans Kluge şonda Türkmen prezidentiniň munyň bilen ylalaşandygyny Twitter hasabynda ýazdy. Bütün dünýä Saglyk Guramasy 6-njy noýabrda dünýäde koronavirus ýokunçlygynyň gündelik sanynyň rekord derejesine ýetenligini eglan etdi we onuň jemi bir gece gündizde 581 müňden köp bolandygyny ma'lum etdi. Häzirki wagtda dünýäde 1.300.000-den gowrak adam Covid-19-yň pedasy boldy. Dünýäde kesel ýokuşan adamlaryň sany 56 milliondan geçdi. Türkmenistan Covid-19 tasdiklanan ýekje hadisany hem hasaba almanlygyny öňe sürýän az sanly ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. 13-nji noýabrda prezident Berdimuhamedow ýurdun Covid-19-dan azatlygyny ýene bir gezek eglan etdi we muny begendirji hem de uly üstünlük diýip adlandyrdy.